Salam hormatly tomaşaçylar. Biz bugün biziň üçinem, siziň üçinem belki ilkinji vlogumyzy çekmäge karar berdik we biziň çünki gitjek ýerimiz, ýagny destination, soňky barjak ýerimize nesip bolsa Derweze we Topar bolup nesip bolsa gitmekçi. Bu vlogumyzyň dowamynda nädip gidilýär, näçe adam bolup, näçeräk çykdaýy çykýar, panoramasy, umuman edil özüňizi hem biziň ýanymyzda duýmagyňyz üçin elimizden geleni ederis. Biz şu wagt Ýeke bazarda duşmak üçin ilkinji nokadymyzy belleşdirdik. Häzir ýene nesip bolsa on adamdan ybarat topar geler we bizi Kiçijik Haýs atly mini gazelde äkider. Ýolumyz ortalama ortaça üç sagat, üç ýarym sagat boljak ekenligi üçin şu töwereklerde duşup, soň şaýola çykyp şu ýerden ugratmaga öz aralarymyzda gürleşdik. Ich komm an dir nicht vorbei, Mann. Du bist so echt, so aus dem Bauch. Ich bin so schon in dich Biz şu wagt Aşgabat kinokonsert merkeziniň öňünde barýas. Şu ýerden Maksymyň şaýolam gazel aljak eken. Sekuwaderden gelmeýän eken gynansak-da. Bolýar. Ýöne şularda bize gelip üç sany oglan bar, bir turist gidimiz bar. Nesip bolsa, şoňa görä bolubereris. Unsere Suche endet hier. Ich muss nicht weiter rumprobieren. Biz şu wagt häzir Jekabadakdan Aşgabat kinokonsertiniň öňünde duşuşmaly. Bärde miniwan bäri gelýän eken. We şu wagt häzir çykyşlarymyz nesip bolsa häzir ýola düşmek üçin ýene bir ýarym sagatlardan boşlamışlarlar. Birazjyk tense ýagdaýlar bar şu wagt sebäbi tä günorta gündogar ýerlerini tapyp bilemzok. Sebäbi bir iki sany adamlarymyz bar ýene gelip üýşenoklar. Elbetde bolýan zatlar gruppada. Şonuň üçin Nesip bolsa hemme zat gowulyk bolar. Baý. Indi hem häzir Aşgabat kinokonsertde. Sag-aman tapdyk. Indi ýekeje bir adamyza garaşýas we olam gelse gaty gowy boljak. Ine biziň kiçijik miniwanymyz we adamlar ýuwaş-ýuwaşdan toparlanýar. Zwischen Moskau, Mule und Smalltalk. Now we are heading off already. Ýuwaş-ýuwaşdan gazele mindik. Hemmämiz üýşdük sag-aman, rowno on adam boldy. We rükzaklary goýmana ýörite şu taýda ýer peýda boldy. Hiç kim gysylanok, hemme zat gowulyk. Hello. Ine şu taýda. Ine ol o ýol biz barýan ýolumyz eýýäm o şäheriň içinde käte daý ýol bolup gidýär. Ýöne aňryk Çoganla baranymyzdan soň, Altyn asyr bazardan zatdan geçenimizden soň Aşgabat, Daşoguz gara ýol bolup gidýär. Ýa-da welaýatara magistral şaýoly diýilýär. Mundan şol Aşgabatdan ine-de Daşoguz welaýat paýtagty Daşoguz şäheri 600 kilometr. Şu aralyk. Derweze ine şu taýda. Ahal welaýatynyň çägi ýöne edil Derweze ady aýdylyşy adyny aýdyp durşy ýaly Daşoguz welaýatynyň territoriýasynda geçilýän ýer. Çatrykda. Granisada Ahal bilen Daşoguz welaýatynyň çatrygynda 270 kilometr şu taýda. Bize pasport gerek bolarmyka? Ýok pasport. Aha. 270 kilometr, onsoň ýolda biz 170-nji kilometrinde gas station, zaprawkada durarys. Zaprawkada heme ýagtylyk bolup, şu taýdan tek surat almaga ýetişsek, çäge alaňlary bar, sand dune diýilýän owadan çäge alaňlary. Şonda surat alarsyňyz. Bar ogly, onsoň dünýädäki türki halklary bilýänsiňiz, biziň doganlyk halklarymyz, türkmen, özbek, gazak, Gyrgyz, tatar, başgyrt, gagauz, türk, azerbaýjan, ýakut, uýgur. Şu halklaryň hemmesi şu Oguz hanyň ogullaryndan we özünden gözbaş alyp gaýdypdyr diýýärler. Ine şu ýadygärlikler topragyň deňinden geçip barýar. Taryhy Oguz hanyň taryhy 2500 ýyl. 2500 ýyl takmynan. Ýöne hytaý çeşmelerinde Mete han diýip berilýär ady hem ondan hem uzagrakda. Müsüriň faraonlary bilen döwürdeş diýip hem alýarlar. Häzir Garagum Derýasynyň üstünden geçip barýar. Garagum derýasy emeli derýa, tebigy derýa däl, ýöne uzynlygy 1100 kilometr. Lebap welaýatynyň territoriýasyndan ine şu taýdan Amyderýa, Merkezi Aziýanyň iň uly hem uzyn derýasy Özbegistanyň territoriýasyndan Türkmenistana geçýär. Ine şo taýdan hem Garagum derýasy gözbaşyny alýar Amyderýadan. Lebap, Mary, Ahal, Balkan, Hazar deňzine çenli 1100 kilometr uzynlygy bar Garagum derýasynyň. Hormatly tomaşaçylar, häzir biz Aşgabatdan Olmä Çoganla ýetdik. Hemmämiziň saglygymyz ýerinde. Hemmämiz energiýamyz çok otyr. Sag bolsun turist gidimiz betinden görüp görýär hemme zady. Biziň bilmeýän zatlarymyza çenli. Wikipediýada ýok zatlar. Ha, Öwedendepä ýetipdiris. Hawa, ýene 15 kilometrden soň tutuş şäherden çykýas. Nesip bolsa. Görüşeris. Tschüss. Ulanylýan aýnalar, ondan bu demir zawody, ondan mundan öňräkde-de ýaponlar bilen bile gurlan tebigy gazdan sintetik ýangyç öndürýän zawodam bar, täze açyldy. Ol öňde. Ony dünýäde birinji tejribe diýýärler, öň birnäçe gezek synanyşyk bolupdyr, ýöne öz bahasyny ödemänligi üçin gurluşyk togtadylypdyr şoň ýaly zawodlaryň. Tebigy. Näçe ýüz ýyllap ýaşaýyş settlement bolan. Ondan aňyrrakda-da kekirdek diýip oba bar. Kekirdek. Oba, ol bokurdak, ondan aňyrda-da kekirdek. Başdakymyz kekirdek, ondan bokurdak. Ýöne şeýle oba diýen bilen men pikir etdim, şo gara öýler zatlar ýok. Ýaşyl şipirlije gowja sostoýaniýe. Hemme zat gowy derejede saklanypdyr. Gara şeýle. Obanyň merkezi. Gerek şaha-şaha kiçikge daşynda hemra şäherler diýilýär, hemra. Sputnik. Satellite diýen ýaly. Ine şonuň esasy nemesi, merkezi. Ýaman. Çok uly. Şeýle gaty köşükli hawa. Ýöne nazar et, hemmesi şifrli häzirki zaman jaýlar. Häzir bu Bokurdagam şeýle, ondan Ýerbent, hä mundan aňyrda 170-nji diýýänim. Mundanam aňyrda da indi. Bu şu wagt 90 kilometrlik şu wagt Aşgabatdan uzaklykda. Ýerbent 170. Olam şuňa häzirki zaman jaýlar. Obalar çarwadaçylyk bolany bilen düýe saklaýarlar ýöne. Hemmesi düýeli. Çarwadaçylyk bolany bilen hem iň soňy şo neme. Häzirki zaman jaýlar. Mekdep içinde bar. Magazin, kafesi. Gara öýem bar eken. Onuň şu obanyň içinde ýörite maşgalalar bar. Hawa. Şo şäherde zaten oturmaga, çölüň içinde oturmaga gelenlere bu gar öý şo hakyky çarwa gadym döwür durmuşy gurnap berýärler. Şo döwürde işi ýaly şol tamdyrlama zat diýilýär. Hawa. Şoň ýaly zatlar bişirip. Gumuň içinde zatda. Gumuň içinde gurnap Ýumurtga berýärler. çakyp be. Hawa, şoň ýaly gurnap berýärler. Bet. Onuň o guşlar, flamingolar zatlar bu ýyly ýurtdan uçýar-a. Şonda şu taýda gelip düşleýärler diýibem aýdýarlar. Käwagt görýän şeýle ak owadan flamingo guşlaram käwagt gelýär şu taýda. Hat gülgüne reňklisem gelýär diýýärler, men-ä göremok weli şo. Ýagynlaryň üýşmesi hä şu? Hawa, ýok, ýer astyndanam çykýar, esasy ýer astyndan. Ýöne ýagyn ýaganda has galýar, sebäbi ýagynyňam suwy toplanýar. 300 ýyllyk taryhly Ýerbent obasyna geldik. Şondan bäri eýýäm şunça derejede garaöýler görnenok, olar has Garaöýler agramlyka. işläklerinde bar garaöýler, ýöne ony ýaşamak üçin ulanok olar. Öz özleri ýöne myhman zat kabul etmek üçin gurýarlar. Özleri şuny ýaly obýektini jaýlap ýaşaýar. Salam hormatly tomaşaçylar. Şu wagt biz Aşgabatdan 170 kilometr uzaklykda Ýerbent diýen obada häzirjik düşläp şu wagt kafeýe geldik. Birazajyk refresh etmek üçin açyk wagt dem almak üçin biram bir topar depeler bar. Çägeli depeler içinde. Surata düşmek üçin. Nesip bolsa Ýerbent obasyna girmäne kän wagtymyz bolmaýan üçin gynansak-da içiniň ýaşaýjylary bilen doly tanyşdyryp bilemzok. Gezek ýene düşleýäs. Öňümizde 2,5 sagat ýolumyz galdy approximately. Ýolda bir topar düýeler gördük. Ýagny turist gidimiziň aýtmagyna görä, ýa-ha güleli ýa-da şeýle sagym edip bolýan düýelerden başgaça, başgalaryny arkan çöle goýberýän ekenler. Sebäbi soň motorly zatny barlap ýörmek üçin. Biram suwsatsalar öz öý eýeleriniň ýanyna gelýän ekenler. Ýagny şo dereje bir-biriniň arasynda connection gowy. Galanlary bolsa şeýle öz obalarynda zatlarynda galyp, şol ýerde ulalyp önüp ösüp gelýän ekenler. Şonusy gowy eken. Bäriniň howasy birazajyk düýe ýüňüniň ysy gelýär. Bilemok, belki oba ýaň nemeli ýaň bolan üçin biraz tezegiň ysy gelýär azajyk. Ýöne bet hiç hili problema ýok. Şeýlelik bilen birinji kraterimiz suw bilen baglanyşykly eken. Häzir off-road azajyk düşdük. Biz köçeden gaty seresaply geçmeli sebäbi 160-180-e gidýändikleri üçin derrew-derrew barmaly. Başlady. Hawa. Biz sag-aman birinji kraterimize gelip ýetdik. Şu wagt howa sowuk, eýýäm sowap başlady. Şemal. Üstüňize hökman geýmeli. O jemper, switer hiç zat bolmaýar. Birinji kraterimize al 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 seret. Adamlar gaty höwesli şu wagt. Içine suw munuň bar. Suw şol neme ýerasty suw. Duzlymy? Eý, ne ýakyn ýöremen. Bir kruk aýlanýar. Sebäbi güneş 7 kruk. 7 mi? Ýok, bir kruk bolýar. Sowuk elimi şeýle ellik alyp gelmändir şo dereje. Gopjak bolýar, şundan aňryk kesin. Bolýar. Näme üçin bu çogup duranok ýa-da duzly zaty däl hiç hili? Ýok, odam bar, palçygam bar, suwam bar. Muňa daşyndan bir gezek aýlanalyň. Okay. Mud crater, ýagny palçyk crater. Indi göni e, göni e, minivanyň özem eltýän ekeni. Let's go. Wow! Göni şemal. Tüf. Let's see what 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 waits us. Hani görel bize näme garaşýar. Wow! Hemme zat özüne neme diýen eken. Özüne alýar hemme zady. Oh, really? Gipsiň ýüzüni mi? Really? Ikinji kreýtimize de gelip ýetdik sag aman. Sagadymyzam 5. Ikidäki çykyşymyz. Ýörüň kruga aýlanýas wagt ýok. Ses gelýär. Blup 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 etdir ses gelýär. Ýani bir zadyň gaýnaýanlygy görünýär. Kaşa ýaly bir zadyň gaýnaýan sesine meňzeýär. He, läbik bar ortada. Şo gaýnaýan eken. Makaron gaýnadýaňyz-a, ana şoň ataly bolup galýar, ana şoň sesi. Ýöne priýatny. Häzir şaýoly kiçi ýola çykdyk. Iki sanysy bar, ulusyndan ýöreýäs. Nesip bolsa ýene bir ýarym minutlardan. Je ne parle pas français, aber bitte red weiter. Alles, was du so erzählst, hört sich irgendwie nice an. Und die Zeit bleibt einfach stehen. Ich wünschte, ich könnte dich verstehen. Je ne parle pas français, aber bitte red weiter. Jadyly nokat kom. E, tamdyryň içine giren ýaly duýýan. Ýalyn gelýär, ýalyn. Arkadan-a sowuk, öňdenem gyzgynlyk, ikisi bile garyşyp bir zatlar bolýar şu wagt. I mean, näçe wagtlap seretseň seredibermeli-dä. Näçe wagt. It does not matter at all. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night. Or 100 years, need a place to hide, but I can't find one near. Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Walking out of time, looking for a better place. Something's on my mind, always in my head space. But I know someday I'll make it. Ine şeýdip, bugünki sagat rovno 8 boldy, gije 8. We häzirjik syýahatymyzy tamamladyk. Şu wagt ýolda yzymyza barýas. Şähere nesip bolsa ýene 3,5-4 sagatdan barmany planlaşdyrýas. Ýanyňyzda derman almagyňyzy maslahat berýän, sebäbi käwagt çerepnoýa ýa-da göz problemalary bolan adamlar ýa-da çerepnoýa bilen bagly adamlar ýalyn ýa-da şol howuryň ody bilen bilelikde kellesi agyrma mümkinçiligi bardyr. Şonuň üçin her hiljek kelle agyryjy derman, agyry aýyryjy dermanlar alsaňyz siz üçin has bähbitli bolar. Şeýlelik bilen biz sagat sekizde ýola çykdyk. Miniwenimiz ýuwaş-ýuwaşdan ugrady. Ugranymyza bäş-on minut boldy şu wagt. Häzir ýolda nesip bolsa şaýola çykýas we nesip bolsa barýas yzymyza.